Täze 2026-njy ýylda ýüzüňizde ýylgyryş we ýüregiňizde söýgi egsilmesin! Ýakynlaryňyz bilen bagtly, agzybir we asuda Täze ýyly garşy almagyňyzy we bütin ýyly gözellik bilen geçirmegiňizi arzuw edýäris. Bosagada 2026-njy ýyl. Goý, geljek ýylyň her bir güni bagtyýar pursatlara beslensin. Durmuş size elmydama garaşylmadyk şatlyklary bagyş etsin. Täze ýylyňyz älemgoşaryň reňkleri ýaly janly we owadan bolsun. Maşgalaňyz we ýakynlaryňyz bilen wagty bagtly we ýakymly geçirmegiňizi arzuw edýäris. Aý, Gün we ýyldyzlar ýaly arzuwlaryňyz hemişe we hemişe şöhle saçmagyny dowam etsin. Goý, geljek täze ýylda kynçylyklaryňyz çäge zerresi ýaly kiçi, Bagtly günleriňiz bolsa deňiz ýaly uly bolsun. Gözleriňizden diňe bagt gözýaşlary aksyn. Geljek ýyl öýüňiziň gapysyny ilkinji bolup söýgi, üstünlik we bagt kaksyn. Her bir täze ýyl aslynda başymyza gonan bagt guşudyr. Ondan islän köňül küýseglerimize gowuşmak özümize baglydyr. Täze ýyl arzuwlaryňyz hasyl edýän ýyl bolsun! Täze ýylyňyz gutly, mübärek bolsun! Degişmeli Täze ýyl goşgusy. Aýaz babamyz batyp, kän bergili galypdyr. Zatlar gymmat bolansoň, kredit pul alypdyr. Garpamyk şaýat bolup, million ýarym alypdyr. Zaloga pul tapmansoň, keýiklerini goýupdyr. Işläp üzjek ekeni, jana dözjek ekeni, uly-kiçi hemmäňe sowgat düzjek ekeni. Ýöne ol iş tapmandyr, kredidini ýapmandyr, ilden-günden utanyp, Külbesinden çykmandyr. Bäş manatdan pul ýygnaň, kredidini ýapalyň, Aýaz baba batmasyn, bir alajyny tapalyň. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Gyş. Howa barha sowuk bolup, ýapda suwlar doňar gyşda. Ýer üstüne ak don ýapyp, gar-ýagmyrlar ýagar gyşda. Ördek gazlar herýan uçar, uça-uça ýollar geçer. Yssy söýýän guşlar göçer, Ganat ýaýyp gider gyşda. Oglan-gyzlar buzda taýyp, Aýaz baba ak don geýip, Ala garga ganat ýaýyp, Gygyllaşyp geler gyşda. Oglan-gyzlar gar atyşyp, Bir-birine söz gatyşyp, Oýnar olar gol tutuşyp, Köp hezillik bolar gyşda. Gel indi bileje aýdaly balam. Howa barha sowuk bolup. Howa barha sowuk bolup. Ýapda suwlar doňar gyşda. Ýapda suwlar doňar gyşda. Ýapda suwlar doňar gyşda. Ýer üstüne ak don ýapyp. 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 Gar ýagmyrlar ýagar gyşda. Gar ýagmyrlar ýagylmaz. Gar ýagmyrlar. Gar ýagmyrlar. Ýagar gyşda. Ýagar gyşda. Ördek gazlar. Ördek gazlar. Her ýan uçar. Her ýan uçar. Uça-uça. Uça-uça. Ýollar geçer. Ýollar geçer. Yssy söýýän. Yssy söýýän. Guşlar göçer. Gyşlar göçer. Ganat ýaýyp. Ganat ýaýyp. Gider gyşda. Gider gyşda. Oglan-gyzlar. Oglan-gyzlar. Buzda taýyp. Buzda taýyp. Aýaz baba. Aýaz baba. Ak don geýip. Ak don geýip. Ala garga. Ala garga. Ganat ýaýyp. Ganat ýaýyp. Gygyllaşyp. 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 Geler gyşda. Geler gyşda. Oglan-gyzlar. Oglan-gyzlar. Gar atyşyp. Gar atyşyp. Bir-birine. Bir-birine. Söz gatyşyp. Söz gatyşyp. Oýnar olar. Oýnar olar. Gol tutuşyp. Gol tutuşyp. Gol tutuşyp. Gol tutuşyp. Köp hezillik. Köp hezillik. Bolar gyşda. Bolar gyşda. Aý berekella! Türkmeniň ussat şahyry Kerim Gurbannepesowdan Täze ýyl gutlagy. Täze ýyl şeýle bir lukman ýyl bolsun. Nesilsiz ojaklar bolsun nesilli. Önelgesiz enäň Perzentsiz ataň çökgün göwünlerine insin teselli. Namut sallançaklar, namut gujaklar, tukat öýler bolsun, jagulla-jugul. Enäň her dyzynda bir gyz otursyn, ataň dyzynda-da şonçarak ogul. Aýlar, ýyllar Şeýdip geçişip barýar. Ynha ýene bir ýyl. Gerdene mündi, gutardy ýene bir kalendarymyz hiç mahal, hiç mahal dolanmaz indi. Dünýäde şatlyk-da, hasrat-da ýetik. Bir adam dogulýar, bir adam ölýär. Ömür hem, ölüm hem çalşykly çemçe, Gije gelinýär-de, gündiz gidilýär. Dünýä aglap inýäs, gidemizde-de, Ýene agy bilen ugratsyn il-gün. Täze ýylyň gözel bosagasynda Niçin ölüm hakda oýlandyň, göwün? Bu gün şatlyk gerek, bu gün saz gerek, Şowhun, gülki gerek, ýaşasyn gülki. Äleme ineňde adam diýen zat Bir uly gülküden döränmiş ilki. Mydam ganymyzda at çapsyn gülki, Gülkä düşünýänleň artsyn hasaby. Gülkä gülüp, aga aglap bilmese, Geýim dek kirlärmiş adam ynsaby. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Gar. Gyş aýynyň bir güni ýatyr ýerde akja gar. Eremänkä öňküsi gar üstüne gar ýagýar. Ak tigirden çözlenýän sapak ýaly akja gar şindem dynman ýagyp dur, ýuwaş-ýuwaş galňaýar. Köçä bakyp aýnadan öýde kiçijik Çary arkaýyn synlap otyr daşarda ýagýan gary. Täze ýylyňyz gutly mübärek bolsun! Täze ýyl gutlagy. Täze ýylda göwni giňlik Arzuw edeýin men size. Rysgal, saglyk, agzybirlik Dolup gelsin öýleriňize. Ogulsyza ogul bersin, Gyzy ýoguň gyzy bolsun. Goşa-goşa toý tutulyp, Toýuň aýdym-sazy bolsun. Ejelerimiz saçak alyp, gatnap dursun toýdan toýa. Çagajyklar buşluk diýip, girip çyksyn öýden-öýe. Kakalar hem gaşyn çytyp, öz ogluna käýinmesin. Gelinler hem gujak açyp, Garşy alsyn gaýynenesin. Bir toý tutup bagta ýetmek nesip etsin gyzlarmyza, ýigitler hem bagtly bolsun duşup söýen oguzlaryna. Gadamlarymyz batly bolsun, bilimiz kuwwatly bolsun, ojaklarymyz otly bolsun, gapylarymyz atly bolsun, hemmeler zürýatly bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Täze ýyl gutlagy. Eý gadyrdan adamlar, Täze ýyl gutly bolsun, Dürli süýji tagamlar her gün saçaga dolsun. Dünýä dursun parahat, uruş-sögüş bolmasyn, Zalym uruş ýüzünden bigünäler ölmesin. Il-gün bolsun abadan, öýkelänler ýaraşsyn, Sylap birek-biregi Ýüreklerimiz birleşsin. Ene-ata, mamalar edilsinler baş täji, Olaň doga-dilegine durmuş bolsun has süýji. Ejeler hem kakalar perzentlerine guwansyn, Agzybir maşgalalar bilelikde begensin. Öýlenmedik ýaşlarymyz. Söýenlerine gowuşsyn, durmuş gurup bileje myrat-maksada ýetsin. Zürýat bersin her kime, öýler bolsun jagul-jul, bäbekleriň sesine gujaklara dolsun gül. Çagajyklar begençden oýnap güle ulalsyn, biziň geljegimiz üçin gadamyn batly ursun. Saglyk bersin her kime. Hassalar şypa tapsyn, dynyp gaýgy-gussadan bergili karzyn ýapsyn. Ak zat alnyňa ýagşy, ak arzuwlar edeliň, ýene inçe ýyllara saglyk bilen ýeteliň. Goşgy setirlem bilen iberýärin size gül, salam-esenlik bilen gutly bolsun Täze ýyl! Täze ýylyňyz gutly, mübärek bolsun! Täze ýyl, rysgal, berekedi, döwleti bilen, Ýyl aşyp, ýene geldi täze ýyl. Gamly göwünleri ala ýaz edip, Şatlyk, şowhun bilen geldi täze ýyl. Göwünlerde öýke-kine bolmasyn, Gowuşsyn aşyklar, Gaýra galmasyn. Mähribanlar gül ýüzüňiz solmasyn, Toýlara beslenip geldi täze ýyl. Saçak ýazyp göwünleri ýaz ediň, Toý, şagalaň, aýdym bilen saz ediň. Arzuwlara ýetiň, maksada ýetiň, Arzuwa beslenip geldi täze ýyl. Täze ýyl gutlagy. Täze ýyl gelipdir gapydan tap, Size arzuw etjek men ony gutlap. Bir sebet şokolad, bir sebet gülki, Bir uly sebetde bagt bolsun ilki. Bir sebet jan saglyk, bir sebedem gül, Zyýan etmez bolsa bir sebedem pul. Sanasam sebetleň yzy gutarmaz. Olar köp bolsa-da hiç kim götermez. Sen olaň içinden geregiňi alaý, gerek däl diýeniňi indikä goýaý. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Täze ýyl arzuwlary. Arzuwym köp ýetip gelýän ýylymyza. Goý ol bereketli, gowy ýyl bolsun. Gapymyzdan dostlar girsin ýylgyra, Toýlarda märeke, ýygyn ýyl bolsun. Mätäç bolan hemaýata idege, Ynamlar synmasyn birek-birege. Ynsan kalby görünermiş didede, Göz mähirden doly dykyn ýyl bolsun. Açyk bolsun göwünler hem gapylar, Saglyk bolsa galan zatlar tapylar. Hoş söz aýdanlara serpaý ýapylar, Süýnji dessurly yrym ýyl bolsun. Mertebämiz belentlige göterlip, Rysgalymyz bolsun mydam ýeterlik. Ojagymyzda toý nahary atarylyp, Gazan gaýnap, bygyr-bygyr ýyl bolsun. Zähmetiň höziri goýup haýrana, Baýlyk ýagsyn halal işe haýdana. Ak garlygy alny sylan daýhana, Bereketli hasyl ýygan ýyl bolsun. Sebäp bolsun söýülere söýülere, Dostuň üçin öwrül mydam söýgede. Islendik. Hoşwagt salam berip öýlere, Gatnawlarymyz zybyr-zybyr ýyl bolsun. Däneleň tohumyn topraga dürtüp, Daýhanlar tijener göwün ýüwürdip. Gadymy nygmatlar ijandyr kürtük, Künji, jöwen, şaly, zygyr ýyl bolsun. Köňül bir galadyr, ýykylmasyn hiç, Ýerliksiz bir söze ökünmäliň giç. Bizi adam edýän diňe halal iş, Rowaçlanýan edim-gylym ýyl bolsun. Bilbiliň ornuna gonmasyn garga, Zerre ýagşylygy hum deýin garba. Säherler ýaňlanyp ol gara gazma, Sarpasy bilinýän gowy ýyl bolsun. Täze ýylym, täze günüm, şatlygym. Asmanda nur, ýerde parahatlygym. Süzmesinden melhem diýip datdygym, Müçe ýylda şanly gowy ýyl bolsun. Gurbannazar Ezizow, Täze ýylyň bosagasynda. Hany, geçiň, giň saçagyň başyna, Bäş minut galypdyr onki bolmana, Döz geldik biz ýyllaň Tomus gyşyna sarpa goýduk bereketli ummana. Döz geldik tupandyr tüweleýlere, Guran binamyza söýenýär asman. Görenler diýerler, Baý, tüweleme, Haýran galar rowaýaty gahryman. Men Täze ýyl saňa Kän haýyşym ýok, şatlyk hem bagtymyň öňküsem ýeter. Gussa-gaýgym bolmasyn-a diýemok, ýöne köp bolmasyn, öňküden beter. Dostlarym ýyl-ýyldan azalyp gelýär, hemmäňem ýagdaýy bolmaly şeýle. Doganymça bolsa, Diýmek, dostum däl, dogandanam eziz, ýeke dost saýla. Öz ýerinde bolsun ýagmyrdyr duman, öz ýerinde tomus bolsun, ýaz bolsun, toý günümde oturyşykda oturan daş çykanda oň gyýbaty az bolsun. Agşamara işden Gaýdyp geliner. Şonda öýde çäýnek-käse döwülsin. Sögünmesin onuň üçin gelinler, onuň üçin çagalarymyz söýülsin. Soňky sözüm onki jaňyn kakanda Täze ýyl ýoluňa Sepilsin güller, men näm bolsam, şo bolaýyn jahanda, Saňa nesip etsin ajaýyp günler. Täze ýyl gutlagy. Täze ýyl gelipdir gapydan tap, Size arzuw etjek, men ony gutlap. Bir sebet şokolad, bir sebet gülki, Bir uly sebetde bagt bolsun ilki. Bir sebet jan saglyk, bir sebedem gül, Zyýan etmez bolsa bir sebedem pul. Sanasam sebetleň yzy gutarmaz. Olar köp bolsa-da hiç kim götermez. Sen olaň içinden geregiňi alaý, gerek däl diýeniňi Indikä goýaý. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Täze ýyl gutlagy. Täze ýylda göwni giňlik Arzuw edeýin men size. Rysgal, saglyk, agzybirlik Dolup gelsin öýleriňize. Ogulsyza ogul bersin, Gyzy ýoguň gyzy bolsun. Goşa-goşa toý tutulyp, Toýuň aýdym-sazy bolsun. Ejelerimiz saçak alyp, Gatnap dursun toýdan toýa. Çagajyklar buşluk diýip, Girip çyksyn öýden öýe. Kakalar hem gaşyn çytyp, Öz ogluna käýinmesin. Gelinler hem gujak açyp, Garşy alsyn gaýynenesin. Bir toý tutup bagta ýetmek nesip etsin gyzlarmyza, ýigitler hem bagtly bolsun duşup söýen ozlaryna. Gadamlarymyz batly bolsun, bilimiz kuwwatly bolsun, ojaklarymyz otly bolsun, gapylarymyz atly bolsun, hemmeler zürýatly bolsun, täze ýylyňyz gutly bolsun! Täze ýyl şeýle bir lukman ýyl bolsun, Nesilsiz ojaklar bolsun nesilli, Önelgisiz enäň, perzentsiz ataň Çökgün göwünlerine insin teselli. Namut sallançaklar, namut gujaklar, Tukat öýler bolsun, jagulla-jugul, Enäň her dyzynda bir gyz otursyn, Ataň dyzynda-da şonçarak ogul. Aýlar, ýyllar şeýdip geçişip barýar. Ynha ýene bir ýyl gerdene mündi. Gutardy ýene bir kalendarymyz. Hiç mahal, hiç mahal dolanmaz indi. Dünýäde şatlyk-da, hasrat-da ýetik. Bir adam dogulýar, bir adam ölýär. Ömür hem, ölüm hem çalşykly çemçe. Gije gelinýär-de, gündiz gidilýär. Dünýä aga münýär, gidemizde-de ýene agy bilen ugratsyn il-gün täze ýylyň gözel bosagasynda nüçin ölüm hakda oýlandyň, göwün? Bu gün şatlyk gerek, bu gün saz gerek, şowhun, gülki gerek, ýaşasyn gülki! Äleme ineňde adam diýen zat bir öli gülküden döränmişin ki, mydam ganymyzda at çapsyn gülki, gülkä düşünýänleň artsyn hasaby, gülkä gülüp, aga aglap bilmese, geýimde pikirlärmiş adam ynsaby. Täze ýylyň gutly bolsun! Degişmeli Täze ýyl goşgusy. Aýaz babamyz batyp, kän bergili galypdyr. Zatlar gymmat bolansoň, kredit pul alypdyr. Garpamyk şaýat bolup, million ýarym alypdyr. Zaloga pul tapmansoň, keýiklerini goýupdyr. Işläp üzjek ekeni, Jana dözjek ekeni. Uly-kiçi hemmäňe sowgat düzjek ekeni. Ýöne ol iş tapmandyr. Kredidini ýapmandyr. Ilden-günden utanyp, külbesinden çykmandyr. Bäş manatdan pul ýygnaň, kredidini ýapalyň, Aýaz baba batmasyn, bir alajyny tapalyň. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Alaý, gerek däl diýeniňi indi kä goýaý. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Türkmeniň ussat şahyry Kerim Gurbannepesowdan Täze ýyl gutlagy. Täze ýyl şeýle bir lukman ýyl bolsun. Nesilsiz ojaklar bolsun nesilli. Önelgesiz enäň, perzentsiz ataň çökgün göwünlerine insin teselli. Namut sallançaklar, namut gujaklar, Tukat öýler bolsun, jagulla-jugul. Enäň her dyzynda bir gyz otursyn, ataň dyzynda-da şonçarak ogul. Aýlar, ýyllar şeýdip geçişip barýar. Ynha ýene bir ýyl gerdene mündi. Gutardy ýene bir kalendarymyz. Hiç mahal, hiç mahal dolanmaz indi. Dünýäde şatlyk-da, hasrat-da ýetik. Bir adam dogulýar, bir adam ölýär. Ömür hem, ölüm hem çalşykly çemçe. Gije gelinýär-de, gündiz gidilýär. Dünýä aglap inýäs, gidemizde-de ýene agy bilen Ugratsyn il-gün. Täze ýylyň gözel bosagasynda Niçin ölüm hakda oýlandyň, göwün? Bu gün şatlyk gerek, bu gün saz gerek, Şowhun, gülki gerek, ýaşasyn gülki. Äleme ineňde adam diýen zat Bir uly gülküden döränmiş ilki. Mydam ganymyzda at çapsyn gülki, Gülkä düşünýänleň artsyn hasaby. Gülkä gülüp, aga aglap bilmese, Geýim dek kirlärmiş adam ynsaby. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Täze 2026-njy ýylda ýüzüňizde ýylgyryş we ýüregiňizde söýgi egsilmesin! Ýakynlaryňyz bilen bagtly, agzybir we asuda Täze ýyly garşy almagyňyzy we bütin ýyly gözellik bilen geçirmegiňizi arzuw edýäris. Bosagada 2026-njy ýyl. Goý, geljek ýylyň her bir güni bagtyýar pursatlara beslensin. Durmuş size elmydama garaşylmadyk şatlyklary bagyş etsin. Täze ýylyňyz älemgoşaryň reňkleri ýaly janly we owadan bolsun! Maşgalaňyz we ýakynlaryňyz bilen wagty bagtly we ýakymly geçirmegiňizi arzuw edýäris. Aý, Gün we ýyldyzlar ýaly arzuwlaryňyz hemişe we hemişe şöhle saçmagyny dowam etsin! Goý, geljek Täze ýylda kynçylyklaryňyz çäge zerresi ýaly kiçi, bagtly günleriňiz bolsa deňiz ýaly uly bolsun! Gözleriňizden diňe bagt gözýaşlary aksyn! Geljek ýyl öýüňiziň gapysyny ilkinji bolup söýgi, üstünlik we bagt kaksyn! Her bir Täze ýyl aslynda başymyza gonan bagt guşudyr. Ondan islän köňül küýseglerimize gowuşmak özümize baglydyr. Täze ýyl arzuwlaryňyz hasyl edýän ýyl bolsun! Täze ýylyňyz gutly, mübärek bolsun! Degişmeli Täze ýyl goşgusy. Aýaz babamyz batyp, kän bergili galypdyr. Zatlar gymmat bolansoň, kredit pul alypdyr. Garpamyk şaýat bolup, million ýarym alypdyr. Zaloga pul tapmansoň, keýiklerini goýupdyr. Işläp üzjek ekeni, jana dözjek ekeni. Uly-kiçi hemmäňe sowgat düzjek ekeni. Ýöne ol iş tapmandyr. Kredidini ýapmandyr. Ilden-günden utanyp, külbesinden çykmandyr. Bäş manatdan pul ýygnaň, kredidini ýapalyň, Aýaz baba batmasyn, bir alajyn tapalyň. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Gyş. Howa barha sowuk bolup, ýapda suwlar doňar gyşda. Ýer üstüne ak don ýapyp, gar ýagmyrlar ýagar gyşda. Ördek gazlar her ýan uçar, uça-uça ýollar geçer. Yssy söýýän guşlar göçer, Ganat ýaýyp gider gyşda. Oglan-gyzlar buzda taýyp, Aýaz baba ak don geýip, Ala garga ganat ýaýyp, Gygyllaşyp geler gyşda. Oglan-gyzlar gar atyşyp, Bir-birine söz gatyşyp, Oýnar olar gol tutuşyp, Köp hezillik bolar gyşda. Gel indi bileje aýdaly balam. Howa barha sowuk bolup. Howa barha sowuk bolup. Ýapda suwlar doňar gyşda. Ýapda suwlar doňar gyşda. Ýapda suwlar doňar gyşda. Ýer üstüne ak don ýapyp. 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 Gar ýagmyrlar ýagar gyşda. Gar ýagmyrlar ýagmyr. Gar ýagmyrlar. Gar ýagmyrlar. Ýagar gyşda. Ýagar gyşda. Ördek gazlar. Ördek gazlar. Her ýan uçar. Her ýan uçar. Uça-uça. Uça-uça. Ýollar geçer. Ýollar geçer. Yssy söýýän. Yssy söýýän. Guşlar göçer. Guşlar göçer. Ganat ýaýyp. Ganat ýaýyp. Gider gyşda. Gider gyşda. Oglan-gyzlar. Oglan-gyzlar. Buzda taýyp. Buzda taýyp. Aýaz baba. Aýaz baba. Ak don geýip. Ak don geýip. Ala garga. Ala garga. Ganat ýaýyp. Ganat ýaýyp. Gygyllaşyp. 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 Geler gyşda. Geler gyşda. Oglan-gyzlar. Oglan-gyzlar. Gar atyşyp. Gar atyşyp. Bir-birine. Bir-birine. Söz gatyşyp. Söz gatyşyp. Oýnar olar. Oýnar olar. Gol tutuşyp. Gol tutuşyp. Gol tutuşyp. Gol tutuşyp. Köp hezillik. Köp hezillik. Bolar gyşda. Bolar gyşda. Aý berekella! Türkmeniň ussat şahyry Kerim Gurbannepesowdan Täze ýyl gutlagy. Täze ýyl şeýle bir lukman ýyl bolsun. Nesilsiz ojaklar bolsun nesilli. Önelgesiz enäň, perzentsiz ataň çökgün göwünlerine insin teselli. Namut sallançaklar, namut gujaklar, Tukat öýler bolsun, jagulla-jugul. Enäň her dyzynda bir gyz otursyn, ataň dyzynda-da şonçarak ogul. Aýlar, ýyllar şeýdip geçişip barýar. Ynha ýene bir ýyl gerdene mündi. Gutardy ýene bir kalendarymyz. Hiç mahal, hiç mahal dolanmaz indi. Dünýäde şatlyk-da, hasrat-da ýetik. Bir adam dogulýar, bir adam ölýär. Ömür hem, ölüm hem çalşykly çemçe. Gije gelinýär-de, gündiz gidilýär. Dünýä aglap inýäs, gidemizde-de, ýene agy bilen Ugratsyn il-gün. Täze ýylyň gözel bosagasynda Niçin ölüm hakda oýlandyň, göwün? Bu gün şatlyk gerek, bu gün saz gerek, Şowhun, gülki gerek, ýaşasyn gülki. Äleme ineňde adam diýen zat Bir uly gülküden döränmiş ilki. Mydam ganymyzda at çapsyn gülki, Gülkä düşünýänleň artsyn hasaby, Gülkä gülüp, aga aglap bilmese, Geýim dek kirlärmiş adam ynsaby. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Gar. Gyş aýynyň bir güni ýatyr ýerde akja gar. Eremänkä öňküsi gar üstüne gar ýagýar. Ak tigirden çözlenýän sapak ýaly akja gar şindem dynman ýagyp dur, ýuwaş-ýuwaş galňaýar. Köçä bakyp aýnadan öýde kiçijik Çary arkaýyn synlap otyr daşarda ýagýan gary. Täze ýylyňyz gutly, mübärek bolsun! Täze ýyl gutlagy. Täze ýylda göwni giňlik Arzuw edeýin men size. Rysgal, saglyk, agzybirlik Dolup gelsin öýleriňize. Ogulsyza ogul bersin, Gyzy ýoguň gyzy bolsun. Goşa-goşa toý tutulyp, Toýuň aýdym-sazy bolsun. Ejelerimiz saçak alyp, gatnap dursun toýdan toýa. Çagajyklar buşluk diýip, girip çyksyn öýden öýe. Kakalar hem gaşyn çytyp, öz ogluna käýinmesin. Gelinler hem gujak açyp, Garşy alsyn gaýynenesin. Bir toý tutup bagta ýetmek nesip etsin gyzlarmyza, ýigitler hem bagtly bolsun duşup söýen owuzlaryna. Gadamlarymyz batly bolsun, bilimiz kuwwatly bolsun, ojaklarymyz otly bolsun, gapylarymyz atly bolsun, hemmeler zürýatly bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Täze ýyl gutlagy. Eý gadyrdan adamlar, Täze ýyl gutly bolsun, Dürli süýji tagamlar her gün saçaga dolsun. Dünýä dursun parahat, uruş-sögüş bolmasyn, Zalym uruş ýüzünden bigünäler ölmesin. Il-gün bolsun abadan, öýkelänler ýaraşsyn, Sylap birek-biregi, Ýüreklerimiz birleşsin. Ene-ata, mamalar edilsinler baş täji, Olaň doga-dilegine durmuş bolsun has süýji. Ejeler hem kakalar perzentlerine guwansyn, Agzybir maşgalalar bilelikde begensin. Öýlenmedik ýaşlarymyz söýenlerine gowuşsyn, durmuş gurup bileje myrat maksada ýetsin. Zürýat bersin her kime, öýler bolsun jaguljul, bäbekleriň sesine gujaklara dolsun gül. Çagajyklar begençden oýnap güle ulalsyn, biziň geljegimiz üçin gadamyn batly ursun. Saglyk bersin her kime. Hassalar şypa tapsyn, dynyp gaýgy-gussadan bergili karzyn ýapsyn. Ak zat alnyňa ýagşy, ak arzuwlar edeliň, ýene inçe ýyllara saglyk bilen ýeteliň. Goşgy setirlem bilen iberýärin size gül, salam-esenlik bilen gutly bolsun Täze ýyl! Täze ýylyňyz gutly mübärek bolsun! Täze ýyl. Rysgal berekedi döwleti bilen Ýyl aşyp ýene geldi täze ýyl. Gamly göwünleri ala ýaz edip, Şatlyk, şowhun bilen geldi täze ýyl. Göwünlerde öýke-kine bolmasyn, Gowuşsyn aşyklar, gaýra galmasyn. Mähribanlar gül ýüzüňiz solmasyn, Toýlara beslenip geldi täze ýyl. Saçak ýazyp göwünleri ýaz ediň, Toý, şagalaň, aýdym bilen saz ediň. Arzuwlara ýetiň, maksada ýetiň, Arzuwa beslenip geldi täze ýyl. Täze ýyl gutlagy. Täze ýyl gelipdir gapydan tap, Size arzuw etjek, men ony gutlap. Bir sebet şokolad, bir sebet gülki, Bir uly sebetde bagt bolsun ilki. Bir sebet jan saglyk, bir sebedem gül, Zyýan etmez bolsa bir sebedem pul. Sanasam sebetleň yzy gutarmaz. Olar köp bolsa-da hiç kim götermez. Sen olaň içinden geregiňi alaý, gerek däl diýeniňi indikä goýaý. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Täze ýyl arzuwlary. Arzuwym köp ýetip gelýän ýylymyza. Goý ol bereketli, gowy ýyl bolsun. Gapymyzdan dostlar girsin ýylgyra. Toýlarda märeke, ýygyn ýyl bolsun. Mätäç bolan hemaýata idege, Ynamlar synmasyn birek-birege. Ynsan kalby görnermiş didede, Göz mähirden doly dykyn ýyl bolsun. Açyk bolsun göwünler hem gapylar. Saglyk bolsa galan zatlar tapylar. Hoş söz aýdanlara serpaý ýapylar. Söýünji dessurly yrym ýyl bolsun. Mertebämiz belentlige göterlip, Rysgalymyz bolsun mydam ýeterlik. Ojagymyzda toý nahary atarlyp, Gazan gaýnap, bygyr-bygyr ýyl bolsun. Zähmetiň höziri goýup haýrana, Baýlyk ýagsyn halal işe haýdana. Ak garlygy alna sylan daýhana, Bereketli, hasyl ýygan ýyl bolsun. Sebäp bolsun söýülere söýülere, Dostuň üçin öwrül mydam söýgede. Islendik wagt Salam berip öýlere, Gatnawlarymyz zybyr-zybyr ýyl bolsun. Däneleň tohumyn topraga dürtüp, Daýhanlar tijener göwün ýüwürdip. Gadymy nygmatlar ijandyr kürtük, Künji, jöwen, şaly, zygyr ýyl bolsun. Köňül bir galadyr, ýykylmasyn hiç, Ýerliksiz bir söze Ökünmäliň giç. Bizi adam edýän diňe halal iş, Rowaçlanýan edim-gylym ýyl bolsun. Bilbiliň ornuna gonmasyn garga, Zerre ýagşylygy hum deýin garba. Säherler ýaňlanyp ol gara gazma, Sarpasy bilinýän gowy ýyl bolsun. Täze ýylym, täze günüm, şatlygym. Asmanda nur, ýerde parahatlygym. Süzmesinden melhem diýip datdygym, Müçe ýylda şanly gowy ýyl bolsun. Gurbannazar Ezizow, Täze ýylyň bosagasynda. Hany, geçiň, giň saçagyň başyna, Bäş minut galypdyr onki bolmana, Döz geldik biz ýyllaň Tomus gyşyna sarpa goýduk bereketli ummana. Döz geldik tupandyr tüweleýlere, Guran binamyza söýenýär asman. Görenler diýerler, Baý, tüweleme, Haýran galar rowaýaty gahryman. Men Täze ýyl saňa Kän haýyşym ýok, şatlyk hem bagtymyň öňküsem ýeter. Gussa-gaýgym bolmasyn-a diýemok, ýöne köp bolmasyn, öňküden beter. Dostlarym ýyl-ýyldan azalyp gelýär, hemmäňem ýagdaýy bolmaly şeýle. Doganymça bolsa, Diýmek, dostum däl, dogandanam eziz, ýeke dost saýla. Öz ýerinde bolsun ýagmyrdyr duman, öz ýerinde tomus bolsun, ýaz bolsun, toý günümde oturyşykda oturan daş çykanda oň gyýbaty az bolsun. Agşamara işden Gaýdyp geliner. Şonda öýde çäýnek-käse döwülsin. Sögünmesin onuň üçin gelinler, onuň üçin çagalarymyz söýülsin. Soňky sözüm onki jaňyn kakanda Täze ýyl ýoluňa Sepilsin güller, men näm bolsam, şo bolaýyn jahanda, Saňa nesip etsin ajaýyp günler. Täze ýyl gutlagy. Täze ýyl gelipdir gapydan tap, Size arzuw etjek, men ony gutlap. Bir sebet şokolad, bir sebet gülki, Bir uly sebetde. Bagt bolsun ilki. Bir sebet jan saglyk, bir sebedem gül, Zyýan etmez bolsa bir sebedem pul. Sanasam sebetleň yzy gutarmaz. Olar köp bolsa-da hiç kim götermez. Sen olaň içinden geregiňi alaý, gerek däl diýeniňi indikä goýaý. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Täze ýyl gutlagy. Täze ýylda göwni giňlik Arzuw edeýin men size. Rysgal, saglyk, agzybirlik Dolup gelsin öýleriňize. Ogulsyza ogul bersin, Gyzy ýoguň gyzy bolsun. Goşa-goşa toý tutulyp, Toýuň aýdym-sazy bolsun. Ejelerimiz saçak alyp, gatnap dursun toýdan toýa. Çagajyklar buşluk diýip, girip çyksyn öýden öýe. Kakalar hem gaşyn çytyp, öz ogluna käýinmesin. Gelinler hem gujak açyp, garşy alsyn gaýynenesin. Bir toý tutup bagta ýetmek nesip etsin gyzlarmyza, ýigitler hem bagtly bolsun duşup söýen oguzlaryna. Gadamlarymyz batly bolsun, bilimiz kuwwatly bolsun, ojaklarymyz otly bolsun, gapylarymyz atly bolsun, hemmeler zürýatly bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Täze ýyl şeýle bir lukman ýyl bolsun, Nesilsiz ojaklar bolsun nesilli, Önelgisiz enäň, perzentsiz ataň Çökgün göwünlerine insin teselli. Namut sallançaklar, namut gujaklar, Tukat öýler bolsun, jagulla-jugul, Enäň her dyzynda bir gyz otursyn, Ataň dyzynda-da şonçarak ogul. Aýlar, ýyllar şeýdip ýetişip barýar, Ynha ýene bir ýyl gerdene mündi, Gutardy ýene bir kalendarymyz, Hiç mahal, hiç mahal dolanmaz indi. Dünýäde şatlyk-da, hasrat-da ýetik. Bir adam dogulýar, bir adam ölýär. Ömür hem, ölüm hem çalşykly şemşe. Gije gelen ýerde gündiz gidilýär. Dünýä aga münýär, gidemizde-de ýene agy bilen ugratsyn il-gün täze ýylyň gözel bosagasynda nüçin ölüm hakda oýlandyň göwün Bu gün şatlyk gerek, bu gün saz gerek, şowhun, gülki gerek, ýaşasyn gülki. Äleme ineňde adam diýen zat bir öli gülküden döränmiş ilki. Mydam ganymyzda at çapsyn gülki, gülkä düşünýänleň artsyn hasaby, gülkä gülüp, aga aglap bilmese, geýimde pikirlärmiş adam ynsaby. Täze ýylyň gutly bolsun! Degişmeli Täze ýyl goşgusy. Aýaz babamyz batyp, kän bergili galypdyr. Zatlar gymmat bolansoň, kredit pul alypdyr. Garpamyk şaýat bolup, million ýarym alypdyr. Zaloga pul tapmansoň, keýiklerini goýupdyr. Işläp üzjek ekeni, jana dözjek ekeni, uly-kiçi hemmäňe sowgat düzjek ekeni. Ýöne ol iş tapmandyr, kredidini ýapmandyr, ilden-günden utanyp, külbesinden çykmandyr. Bäş manatdan pul ýygnaň, kredidini ýapalyň, Aýaz baba batmasyn, bir alajyny tapalyň. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Alaý, gerek däl diýeniňi indi kä goýaý. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Türkmeniň ussat şahyry Kerim Gurbannepesowdan Täze ýyl gutlagy. Täze ýyl şeýle bir lukman ýyl bolsun. Nesilsiz ojaklar bolsun nesilli. Önelgesiz enäň Perzentsiz ataň çökgün göwünlerine insin teselli. Namut sallançaklar, namut gujaklar, tukat öýler bolsun, jagulla-jugul. Enäň her dyzynda bir gyz otursyn, ataň dyzynda-da şonçarak ogul. Aýlar, ýyllar Şeýdip geçişip barýar. Ynha ýene bir ýyl gerdene mündi. Gutardy ýene bir kalendarymyz hiç mahal, hiç mahal dolanmaz indi. Dünýäde şatlyk-da, hasrat-da ýetik. Bir adam dogulýar, bir adam ölýär. Ömür hem, ölüm hem çalşykly çemçe, Gije gelinýär-de, gündiz gidilýär. Dünýä aglap inýäs, gidemizde-de, Ýene agy bilen ugratsyn il-gün. Täze ýylyň gözel bosagasynda Niçin ölüm hakda oýlandyň, göwün? Bu gün şatlyk gerek, Bu gün saz gerek, Şowhun, gülki gerek, Ýaşasyn gülki. Äleme ineňde adam diýen zat Bir uly gülküden döränmiş ilki. Mydam ganymyzda at çapsyn gülki, Gülkä düşünýänleň artsyn hasaby. Gülkä gülüp, aga aglap bilmese, Geýim dek kirlärmiş adam ynsaby. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Täze 2026-njy ýylda ýüzüňiz.